Sizin çağınız täze okuw ýylyna taýýarmy? Täze okuw ýylyna taýýarlyk enatalaryň baş aladalarynyň birine urlýar. Mektep okuwçysyny täze okuw ýylyna taýýarlamak iň tejribeli enatalarda bir wada aljyradyp bilýär. Näme almaly, nerden almaly, näçe almaly? Şonuň üçin enatalaryň köpüsi mektep üçin satyn almaly zatlaryň çykdyjylaryny öňünden meýilleşdirmäge finansiýarlar. Çağaňyzyň eýýän tejribeli mektep okuwçysy ýa-da diňe birinji synpa gitjekdigine garamazan, mektebe gerek zatlaryň sanawyna bir näçe hökman gerek bölümler bar. Olar mektep egneşikleri, kanselari, okuw esaplary we kitaplar. Biz ýöriýte sizin üçin bu videomyzda sizin çağaňyzy täze okuw ýylyna taýýarlamak meselesini ýeňilleşdirmäge çalışarys. Taýýar bolsaňyz, desine başlaýyn. Mektep egneşigi we torba. Çağaňyzyň mektep libasynyň owadan ykjam we iň esasy hem rahat bolmak zerurdur. Sebäbi okuwçylar günüň köp bölegini mektepde geçirýärler. Bir rahat libas olaryň özüniň oňoýly duýmagyna yaramaz täsir edip biler. Mektebe götürmek üçin torba saýlanylanda ilkinji nowbatda çağaňyzyň ýaşyny, boýuny hem de sunkanyň götürjiligini göz tutmaly. Ortopediki könüligini we ýyrtylmagyna çydamly, ýagty gün şöhlesynden öçmeýän we suw geçirmeýän materiallardan yasalan portfel has gowalar. Bu barada öňkü videomyzda görmek hem size peýdaly bolar. Ýöriýte gurnalan mektep ýarmarkalaryna baryp, ýurdumyzyň dokma toplumynyň hödürleýän kärhanalarynyň ýokary hili haritlaryny almak bolar. Şeýle hem siz oturan ýeriňizden Türkmenistanyň dokma ministrligi tarapyndan ýola goýulan dokma toplumynyň online dükanlarynyň peýdalanyp bilersiňiz. Haýsylar diýýäňizmi? Mysal üçin köýnek almak üçin Ýeňiş Tikin fabrigi, Türkmenistanyň jeans kompleksi, Gala brendiniň online dükanlaryny hökman barlap görüň. Şeýle hem Türkmen Poçtanyň marketi hem bardygyny ýasadýar. Bu marketde bölümlere görä bölünen islenlik haritlar barada dogly maglumat alyp online töläp alyp bilersiňiz. Ol haritlary online kärhanalaryň resmi internet sahypasyna targap bilersiňiz. Kanselariýa esbaplary. Mektep üçin kanselariýa esbaplary hem mektep ýarmarkalaryna saýlap almak bolar. Emma öňünden onuň sanawyny hökman düzüň. Inni kanselariýa esbaplaryny online nerden söwda edip bolar? Enatalaryň hem çağalaryň göwnünden turjak elýeter bahaly online mektep bazaryny teklip berýän Galam internet dükany hem hepdeniň 7 güni 24 sagat işçeňdir. Galam internet dükanyna diňe mektep haritlary däle, eýsem durly kanselariýa esbaplary bardyr. Galam internet dükany ýaňyaqyny öz prilajenияsyny hem ýola goýdy. Desine barlak görüň. Elektron haritlary, stoluňyzda çyra batareyalar, flashkalar ýa-da kompýuter enjamlary gerek bolsa, onda Nesivesin programmasy öz tekliplerini hödürleýär. Nesivesin programmasyna bölümlere görä bölünen durly haritlary saýlap we ony näsdäl görnüşine kartdan töläp bolýar. Şeýle programmada gurnalan gözleg mümkinçiligi hem diýseň işiňi ýeňilleşdirýär. Indi bolsa hormatly tamaşaçylar, çykdyjylary tygyşytlamagyň bir näçe usullary bilen sizi tanıştyralım. Öňünden satyn almaklyk, okuw ýylynyň başlamagyna näçe wagt az galdygyça saýlamak üçin görnüşler azalýar. Şonuň üçin hem ähli öňünden almak has amatlydyr. Arzanladyşlary ýerler. Ençeme dükanlar durly aksiýalar geçirýärler. Ol ýerde kanselariýa haritlaryny, okuw esbaplaryny we eşikleri arzan bahadan almak bolar. Online satyn alyn. Diňe bir puluňyzy däle, wagtyňyzy hem tygyşytlaň. Saýta girmek arkaly ähli gerek zatlary saýlamak dükanlary we bazarlara aýlanyp alanyňyzdan has amatly. Üstüne de online dükanlarda bahalar has arzan. Meselem Galam internet dükanyna ýa-da Nesivesin prilajeniyada durly arzanladyşlar dowam edýär. Haritlary götürüp öýe alyp gaýtman, öýüňe sargap bolýandygy online dükanlaryň ýene bir artykmaçlygydyr. Bar zatlaryny barlamak hem de sanaw düzmek. Köplenç öňkü okuw ýylynyň okuw esbaplary galýar. Sanaw düzmek arkaly diňe gerek zatlary almak bolar. Şeýlelikde artykmaçlar üçin çykdyjy edilmez. Ine size berjek maslahatlarymyz şulardan ibaret. Biziň beýleki peýdaly videolarymyzy sypdyrmaň. Ondan näme bizden daşlaşmaň, biz bilen galyň. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.